Ine men elimde kitap dur. Doktor Mehmet Kılıç yazmış onu. 1997-nji ýylda çykdy şol ýaşylmagyň bir ezellikler sowgat diýip boldy. Ýa-ni ýanky Eýraly türkmenlerden hawa. Öz döwrüne şo gurply söwdegar maşgalada dünýä ýynyň mümkinçilikleri bolan üçin muny okudýarlar, ýokary okuw jaýlaryny okap, soňra 68-nji ýylda bolsa gerek Türkiýe göçüp gidýär. Şo taýda dönsem doktorluk stepeni da dogara. Şo türkmeniň dünýädäki näde türkmen bar bolsa dil ugurumy, öz ugurumy, tiretim taýpasy hemmejini ýazdy şo ýaşy. Eger şuň aýatda bar bolsa, o ýaşy şuň 90 ýaşynda bolmaly. Men bilemem, o bilen ara gatnaşyp 2000-nji ýylda kesellik ondan bäri 24 ýyl geçipdir. Ýöne şoň ýazan zatlary bar. Indi Taýda şol asla ýemesini getirýär-de. Halkymyza da gyzyklydyr kardeşler.